Yani kendi şahsi nemelerimi paylaşmacaklığa neme korku diyenler. Bu dünya Mana hemmeğin etçiriniz hayırlı olsun, günüňiz aýdyň bolsun, bereketiňiz kän bolsun, bergiňiz az bolsun, algyňyz köp bolsun, wagtynda da bersin. Aýkan berekeler. Dün aýkalypdym, nämeler alşdyrdym. Eýlek görek, tiş beläýin daşa güller görkezjek. Şu kepgama matdemek niýeteka. Şular ýaly golja futbol kaçagalım kepgasy bilen bile her kepgasynam görkezer. Men aýka akkauntdyny goýarym ol. Şu tak o zadyň aşak doýjak TikTokda görsäň. Şular ýaly üs aşagalym. Ene miýo bol üssy bol assy. Ne görkezer bile şular ýaly. Alym ne ýakyn kepgasy malum şular ýaly. Onu şular ýaly iki sanak balagalym. Ene aslında birini gözüm görmek kasattır özleri. Türk'ten gence gowaryp skitkada şu at kowşlarym 40% skitkada. Hakyky şu at geýmeli kowşlar şularla. Odat ardanlaşykda şu 40% şugun utarýa ýa. Ertiren sen patpişiklaňlarsa beraýaryň diýdi ýönüm. Ertiren bar berin arkaýyn berir 40% arda. Ene diyecek karşım ene şu kovuş alım gence alım bunu. Bunu gence alıp o vardım deydi gence şunu alıp beray deydi. Aykada padark ederim men gence varsa deyip padark etti almadım doğrusun doğraydı. Şolar ýalak gaýdylar almak üçin 70 birlik 60-90 80 bir bir kararda 70 birlik 60-90 80 bir alkayın canlaşıp şunlar ünseriyamı aktiv dälmi. Özümçe bir karar alım. Siz bilen daşından içimde pikirlerimokda daşından siz bilen pikirim paylaşanım. Men ýani hemme zady diýen paylaşanam bilen öýde. Umuman bir öz şahsy durmuşum barada da hemme zady paylaşan. Onun diýen şol diýen hukmanlärliýen. Göreňem diňe küçüknür reklamalar paylaşan çykýan kän bar. Onýaly öňkýal bir neme demek diýen. İçimden pikirlenýän bir hili men direkt Instagram'da, TikTok'da, aslında internetde 24 saatyň bir saatyna görkezemok täsirler. Bir saatyna görkezemek. Täbi arka planlarda ağlayanım bolýar, gyýrylýanım bolýar, hemme zat bolup geçip dur. Geçip gepin gaýsy ýeri, onu kendiňe gowzat paylaşýansyň oýdy. Ana dün aýka bilen oturýarsyň, oňdurmuşy eýle internetde oňan däl ýa. Wah, aýkaça internetde her kim bal bilen gaýmakda ol hemme zady ol o tüdödü görkezip bolana hani diýen sen näl men näl diýen ha onda da şolar durmuşy görýän däl ýa ha baýala görnýärler diýişýärdi ha. Biz içimi daşymy lömp edip paylaşýan esasy ýerleri, bokmaly ýerlerde nimeni özümçe neme boljak. Ýasama boljak diýmeýin ýöne umuman hemme zady paylaşmamalyga karar alym. Öz işimi paylaşıp görjek, biraz var. Yani kendi şahsi nemelerimi paylaşmacaklığa neme korku diýenler dikkat etjek şoňa. Ne pikir? Man ýepňe ýeýseri. Biraz göz nemesi var. Bir hile men içimde şimdi bar göni bir hile birinci mama edip ýatyr, gynancı mama edip ýatyr.
Onu kendi yönencim bildiremek. Şonu aýtaýyn size. Kendi yönencim bildiremek men aslında aýyp bekenip ağlaýan. Her bir zady aýyp bilen ha. Umuman gepiň aýtary. Gowup kararalım men biraz ken ya yanlış hareket edýän. Şo bolşuma bolmalym diýip. Ara pikirlenýän akyl içimden pikirlenende daşymdan pikirlenýän. Sizden pikir bolsun diýip. Joma alym bu zatlary size link goýjak. Men dikkatli dinlemeňizi sizden haýyş edýärin. Aradan alasyňyz gelse, men diýen bahamdan alasyňyz gelse, tren yolla birazajyk skitka bolýar. Ana şu bizim hemme zatlarymyz skitkada bolýar. Ýok, men magazynda skitka dotyr. Men magazyn bahadan aljak diýseniz, meni bir link goýar, ýöne şu wagtbyl trend yol linkdir. Köp zatlar skitkada 5-6 sana kozmetik zadymyz 1000 liradan men näme şolar ýalar. Inni bu videomy men TikTokdan öňmerýärler. TikTokdakylar näme diýen? Trend yola girýärler, aýmelek diýip ýazsaňyz, hökman biziň zatlarymyz çykýanlar. Şo taýdan sepetiňize ekleýäňiz, kuponlar we olara dikkatlice seredip geçiňi men Instagram'da atlaryň. Fiýňiziň bilişiňiz ýaly biziň kofyalamy Türkiýede satylyp başlady. Hemme bergin tekelenek ýöne Türkiýe magazynynda bar. Sarmalanmaz bar. Bu goýjak linkimim yani Türkiýeden alasyňyz gelse-de Türkdäkiler ýa Türkmenistanda da saf getdirýärler. Nimeden? Durun birçe görüp bileýin. Alýarlar ha. Ene näse gorkaçak adam. Sarma bolsun, kofya bolsun, umuman hemmesiniň link şu taýda trend yolla alasyňyz gelse. Ani diýjek bolýan türkden öňüňizde de dakar etip bilýäňiz. TikTok ýene bir gede aýtýan, TikTokda görýän bolsaňyz edilmeň videolary aýmelek diýip ýazsaňyz çykýandyr. Hemme zatlarymdan çykaýmaly. Ana sarma, kofyaň link şulgylar. Arkaýyn içip alyp dadyp görüp bilýäňiz. Heýa. Bu kişi diýema kosmetikada gerek gelsakda. Kahvede gerek gel. Ma umuman hemme zadyň linkini goýdyňyzdan, tüm link berde goýýar. Hemme zadymy aýmelek şok. Trend yolla. Hökman girip görüň goýdylar. Ýyllajaga basyp gollaň, goýja kommentariýalaryna da garaşýar. Gowalsa gok kommentariýalar. Ondan soň bara şolar ýaly. Maňa gollaň gelse umuman näme? Ol girip çyksaňam ne peýda diýerler, benim kendi şunamam, dogrusyny dogry aýdaýyn. Ýani umuman trend ýollar linklerni tümü hemme radyna şak goýan, arkaýyn alyň TikTokdan aýmelek shop diýip ýazsaňyz TikTokdakylar trend ýollar hökman çykýan üstüňe. Naşy makasynyňdan ýaşyk koýmak diýipdi. Mekki. Paragyda ýoklusaňa jaňa diýen okly zoralyk wagtdan ýüzümiz näme ýumaly. Mana hepiniň çyksa bolanakmy. Ýok, her kime sen TikTokda da oturan bol, bir hil klipler goýan bolup, ýüzüň görkezýände men telefonuma gelip galanda näme sen bir hili. Näme diýäňi? Kunluň geliň alýaňy? Ha? Aýlar. Pijamamam köp sorapsyňyz, aýmelek içkejimde bar, berde bar. Türkdäk magazynda ýokdur bol. Diňe Türkmenistanda magazynda bar we o da köp görnüşi bar. Diňe bu görnüşi ýok. Inni men näme diýjek bolýan size? Şular ýaly ýüzüňizde tuş bagy bolsa, tuşly da men ýüzüm. Şonda şawuny gözüňize sokmançyk ýugma, gözüňize sokman diýen gözüme gitip barýar. Sokmanyň sebäbi bu tebiýat sawun agyrtmak ýöne tuş himkide agyrdy. Şonu aýdaýyn gözümden aýdaýyn. Diýjek bolýanlaryň 40 manat bahasy başyň. Ýüzüňiň dermany, ýüzüňiň strahowkasy şu. Almak üçin 64lik, 60-98 ýa-da 61lik 83-87den alyp bilýär. Habaryňyz bolsun. Ýüzüňizde ýakal barmy, düýrtüňiz barmy, düýrtük barmy?
Yığırt varmy? Yığırt üçin köp soralýanlar kolagen. Kolageni 21 ýaş üstü adamlar ulanyp bilýänler. Her gün ýuwup bilersiňiz. Menne bulanma sahra diýseňiz, muny ýerden, muny akşam ulanyp bilýän. Men ýöne keypsiz haýsyn ulanasyň etse ulanýan. Ene şuňa ulananlar aýda sen ýüzüňizi ýerlet ýarpylady ýa sahra diýenler habarymyz bolsun. Şular ýaly biz bilen alışdyrmak. Mehribanlar, gelelim men gowgarýandadım. Scrap, ana diňe dudundan ýasalýanlar, içinde näçe vitaminler var. Şeýle ýuwmak gaňyz, azajyk alýaňyz näşin ýaljak. Ýuwmak gaňyz eliňizde. Ondan soň ana şeýle minikür, pedikür, enamyzda dikenek görnüş, batyk, gylyňyz tersesdi. Ondan soň ştaýlaňyz erbet bolup, pütür bolup, mejis bolup dursa, hem içinde näme Hindistan ceviziň ýagy var, deňiziň dudundan arasa tebigy zat, ýaman gowzat, ahasam 100 manatdan şeýle eliňizde oýaňyz, hemme ýumşaçyk ýa oňarsaňyz hiç hili ýuwmaň. Mineral ýok, ýaglar bir hili ýumşak bolup durmaýan, halamasaňyz biziň sağolmazdan ýuwup bilersiňiz. Seredin biziň bu sağolmazdy gutardy. Bu sağolmaz aşak bolup otur, şeýtge meýlemedi. Ne görüşüňiz ýaly, içine ýaly arasaçyla diýjek bolşum, ýuwmasaňyz has gowy. Ana ýuwulşynyň görkereýin. Şöyle ýuwýaňyza bolle uğratsaňyz has gowy. Aslında hiç şeýle başga taýyn begermän ýuwsaňyz has gowy. Ana seredin. Öýe. Sıfıraýyn şeýdiňde. Burada hasaby bir kitap gapy. Eliňizde gattygy vitaminler ýanar gaýlar. Men öz adym diýip öwürmek ýa-ni çyndan gowatýanar. Yaşadığı yeri cennet bahçesi haline getiren kişiye kadın denir. Ortada bir problem olduğunda boş vermek yerine çözüm üretene, tüketmekten çok kendini üretmeye verene, hayatın acımasızlıkları yüzüne vursa bile yüzünde çiçekler besleyene, büyük bir sabırla öğrendiğini öğretene, bir gün sıra bana da gelir diye ömrü boyunca hep sırasını bekleyene kadın denir. Kadın analığın kalbidir. Kadın Bana meňli giydim bu balagy. Eşami? Yaman uğraşıp. Hemme danalym. Mene mançareşin bıraç yöne yan dindäki bana dar bol. Tawa içhana perturşon berjek bunda meňle muňa dar bol. Men şoýar semiz günem henen hor bela. Men meňli. Ne femin öne min daş tutuyna dinde uzak tutuyna. Yok, umuman sana dar bolmaly. Mehribanlar, ýamaýçak bolýar biz. Mana meňle şu gyzyň ady. Gel ogdo. Mana. Indi biz size näme bolýar? Biziň Instagramda, TikTokda meni konkurs geçirip otur. Size sowgatsy konkurs diýip atdy. Aýrarlara meňli. Meňli aýraşany. Inni meňli Instagram sahypasy berdi. Şunu hükman patpysatçı etmeler aýmelek sawun. Meňli 724 ulanýan sahypasy aýmelek sawun girýäňiz. TikTok'ta görýänem bolsaňyz aşagda goýaryn mana. Şoňa patpysatçy hükman etmeler. Şoňa patpysatçy etmeseňiz bizden size sowgat ýokdur, habaryňyz bolar. Inni mana. Sen çalan barsaň çalma üstüne. Men çaldym. Çalan ýüzümde ine mana ýakyna ine güneşde de görkedeýin. Hemme jezadymyz bar. Esasanam 3 set ýüzde. Ha wala. Serum. Set goýar. 3 set ýaman öwýär. Tonigoy mual. Men mara öwýän diýerler meňle mana. Däle bu aýtmak gowzadyň goýerdi aýtmak da. Boynuňyza çalak adamyň şu taýsy ýa şey massaj edip çalsa diýär. Adamyň ýaşlyk damardy ýaşar, mehre. Taňa da degişli mana şey. Hani gösterimiz almasyňlar sara, şonam alarlar. Mana çalal meňle. Alyp gelýärler şonu. Meňle. Mana almak üçin meňle jaňadan 64'lük 60 98 88 ýa-da 61'lik 83 83 87 numara jaňadyp bilýäňiz. Banya da mana meňle ol. Ne? Şeýdi alýaňyz. Kimme? Allarmy? Allar ha, onu tutuyordum. Yo ýunda az galyp da. Müň manat diýjek bolar 100 manat. Gaýlar. Gözüňiň aşagyna derim. Men ýani ýerden çalan. Şeýle çalan wagtyň efektini görkezsene, şunyň o tarapkysy bile berkisini uje çaldyň. Bilýärler, meňli mana. Yo şonda da görkezarlar ha, Zehrajy.
Ya çınnan var. Bir nesel gözün çektir bir o kadar. Böyle yok efektin. İnnekiler çüyşeler menki ön bolan sana şunu yalaktır. İnnekiler çüyşeli. Ena şu saat şu demircik bir zat öder toşna bilemek şonu her gedek. Sonra rabiden Çünkü ne şarıyor mu? Ha, dip bara onu diyanna menli 100 manat bakası var. Bunun 61'lik 87 ya da 64'lük 60 98 88. Buram batmış. İnşallah bak şehre. İlk zaten. Manın gadalı var ya gün boyu duracağım var ya dokuyun itin ver. Selam durayım Yaşlı ogoryan mana. Men gadalı ne? Men yaşılçı. Allah. Mana şun davası gıdıvatçı mana. Allah. Neyme dikkat o. İlke karan çalmalı. Son güneş çalıyor. Ha, biliyen onunla ne? Mana diyorlar kış geliyor gerek geliyor mana. Kışta gerekten severin söyleyen kışta indi soğuklarda yüzünü çatlayasın yani götürle ya yüzünü şotur götür. Arada dedi ne Yüzüm yalpılda dura herace. Şöyle yalpılda darlara senin yüzün kavatçıklar bana. Bunlar çalona mana menli. Ova. Dinle. Bu vara kışta vara yüzün. Lise neme tomuzsa eyle bilen ayırlar. Kışın soğuğu ervet buryanlara kalan. Günün kayırlı ya lekeler günün karalı. Kışın ayrılmaya. Hiç ile. Esası kışta. Gayalap taslaya da yüzün. Yaman ervete domen. Yaman ervete do. Otur deyip taslayara. Şoň çiğsizem silerden hükman. Alın birdat aýtdyran bolsa hükman almaldyr mana. O yanar niýelerde. Öwmek däl ol gowda adamyz aýtmaly peýdalansynlar. 200 manat. Her. Ştaydan. Ne şunyalar ölçev etmel bilmeyenlere öğretiyenler. Şo bakal doldurup kuya yanda. Mengene bir deyden. Ha. Küçük oldu mana. Olmadı mengene. Boldu şo gide. Yok olmadı mengene oldu. Öňnämek diýdin? İki adamla gayet bilemezsin da. Boldu iş ol. Bolşuna öğredi. Bolşuna öğredi beri bölüşür. Yok böyle şers olayım. Owa. Ne kaynamana yer koymadı mamana men. Ödü köpüğü gitti ya ravunun mıngası doldurup koydun. Ha hiç ödem varsın ha şunu. Ana. Oldu şunun mur çoğdur. Çağdır valayın mı? Owa şunun çoğdur. Şu ulrağını alayım ben. Samsık kamayı men ödüm alayını alayıptırma ön. Indi ne men getir ayarın şunun nemesini ulsun. Yok haberde banka. Ba. Koyar. Owa. Mana men padar kedo şunu Etçe mana. Aydarlara öňüräginden maňa. Bu bolmuyor yani men aydayım. Olur. Olmaz. Suğu var aktır koymak in günahda diye. Nem yolda da mı? Kul hakkına giren yerli yaşar. Biliyordun mu sen? Yok, aktır koymak mı? Yani şundan su aktır koymak. Men bilen adım aydan. Su aktır koymak in dünya in ervet günahda yaşar. Aktırmak. Gelecek arı bulunun yapın kanan değil. Öňdäki gelecek çağçıkamdan hakkına girme. Menem bilem okdum. Çimden bilen, çimden su aktırma. In ervet israflan bir şur. Şun su aktırma. Yaklanlar, men bugün mana menle neme kofe demlep verecek. Türk kofesi içetmedi geldi bir de. Owa Sehracım bereketli. Hava, men de cemmereke. Hadiya, mana iki tane kıymet. Şey çıkı demleyin. Men kopra koyman o var. Goy. Orta şekerli mi ya ne ilçen Men sen? orta çiğer. Menem şol. Olma. Orta yani hafif slatlısı var. Owa. Ondan at şekerlisi var da men ne şekerli hiç bilemem. Ortası bana bol ya. Menem şol. Men de doğdum. Şu doğdum mu kal? Yok dur neme. Doğdum atyan ha. Doğd atmana men de. Serracı Yaman bilem. internetin sonra veren men de. Ne? Çemçecik şey değil mi? Owa. Olur mu? Olur. Olur men de. Onu kaynatın hadir yakart men de. Boldu. Oldu. Geçiron mu? Esra. Täden ettik. Bolmadı yankay. Burgardan edip deýineli. Men garşdyramak menle. Evet şöyle bir şey. Ha, sen İçine garşdyra. dinmeydi daha seni yankı. Yo, bolmaýar. Men gaýnap etişme garşdyrayım. İçine Mana dinmeydi. hiç garşdyra. Aslında mana garşdyramak men. Garşdyrman etdi. Aýja bilýän. Öz bilişimden etmeli. Aýja garşdyrmasaň näýer bolýar diýdi. Etip berdim, oý gowalýan eken idi. Aýja görýän bolsa aýtar. Hiç garşdyrman etýän men. Aslında da ne olsun. Ene. Evet, çoğuyor. Ne şunu çoğmalı menle. Görüyor musun? Köpük olmalı. Senin kofçun. Ana gördüm.
birinci çok. Mana Türk kahvesi. Şuna mengle. Köpüklü. Awa. Köpüklü. Mengle cemberekella. Ellerine sağlık. Mana mengle. Hava savacak böyle kuşlar qayıtıp barya diye. Yer oturup tuvalyan diye. Biliyor musun yardım edişiyor mu? Şey oynaya da çıkar. Yurt çarşıya mı karşılar? Şimdi uç gidiyorlar mı kare? Kuşları. Bak. Çıkarttı yerde var biliyor musun? Aşağı oturup tuvalyan diye. Hakikaten. Etmedik yoktur onu. Hava gayet. Hava canlı ya diye taşılar. Bugün mantı. Bunlardan mantı bu ne? Ormada da. Ruhtan düşündük. Yere kaçmaka alıp yetiştik. Beni bağışlan. Benim ilk köşk mantıyama kədilci. Kədil qovuramsan. Şöyle bakın. Ağa ben çek oturkam şey teretmen. Beni utanyan. Utanyan onunla. Tuğun orkadayacak bolyan ağay. Görünüyor. Sevma verle gezmeyene. Benim buna padarka verdim. Aç. Ben beğendim mi Sevma? Kuday vardı. Kuday mı? Ah beyt beğeneceksin mesela uğraşacak Sevma. Bunu bilen. Buna verdir ulan korur. Ulan. Üstüne bak. İşline var. Nisip olsa ulan verdir. Nisip olsa korur. Böyle ağay kat verenin mi? Etivetine kılıp. Sağ ol, spasibo. Gününe yup. O da adet. Şeyle dedin yalpul görünüp doğrular. Ay mele Sağ kara ol. krem çalyanna. Haçın. İşte gül favun bilen. Sen şuna molan görünne. Nisip olsa ulan Sen korur. doğru aydiyan gönü. Doğru maydar nisip Oo. olsa. Köp sağ ol. Sağ ol. Sevdan olsun. Böyle.